Deccalın tanıyacak bolsak bir näçe alamatlaryny diýär Peýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellem. Bir olokon enki ma'ruf deccaly tanymanyň alamaty ki hiç wagt basyryp da bilmeýär halykdan bir özüniň kördügi. Deccalyň bir özü bar, käniş diýendirsiňiz. İki özü de bar, ýöne bir özü kör. Peýgamberimiz aýdýar: "Ala innal masihad deccal a'waru 'aynil yumna ka'anna 'aynahu 'inabatun tafiya", rawahul Buhari. Deccalyň sağ gözü kör diýipdir Peýgamberimiz. Sağ gözü bir etdäni ewünne bolup, kullen diýdini alyp gözüni kör etipdir Deccalyň. Bir eynehu maňlay adam maňlay näzir sap. Şu göz tarafta sapça et bolup durajak ýöne. Sol gözü wa o da zäifrak görjek. Sağ gözü eynehu bir däni üzüm ýaly tüm bolup çykyp durjak diýýär. Ýöne et bolup ha gözüň özü ýok. İkilenci alamaty da mektubun beyne ayneyhi kafir, rawahul Buhari. Deccalyň iki gözüniň arasynda da kelimeye kafir ýazyklydyr diýipdir Peýgamberimiz. Ya bir näçe rivayete görä 3 tane harf ýazykly. K, F, R. Yani yine de kafara, kafir boldy diýdik da. Hulasy küfür kelimesi maňlaýyny mohr urugly diýipdir. Şondan da tanyp bilersiňiz Deccal mı başgadygyny diýipdir. Maňlaýyny ýazykly kafirdygy diýipdir. Yine de huwa aqimun la yuladu lah. Deccal ogulgysyz adam boljak, ferzensiz adam boljak, aqim boljak. Amma on etjegi näme? Her zamanla peýgamberleriň ummatyny gorkydyp geçişi we hatta biziň peýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellemde bagat aýdyp geçipdir Deccalyň fitneti, afety, belasyndan. Deccalyň etjegi özüne däni men Hudaý diýip başlajak diýipdir. Etdaý ilahiýet etjek diýipdir. Olakon afetdigi şo. Amma peýgamberimiz aýdýar: Deccalyň däni men peýgamber diýse de inanmaň diýipdir. Men Hudaý diýse de inanmaň diýipdir. O näme diýip? Son peýgamber diýse aşkara bilen men siziň ahirin peýgamberiňiz, menden sonra peýgamber geljek diýipdir. Biz on kefi yalan bolar diýipdir. Eger Hudaý da diýse innallaha tebaraka ve taala leysa bi'awar. Hudaý Taalanyň gözü körden kim diýipdir? Hi körden de Hudaý boljakmy diýipdir. Deccalyň bir gözü kör adam diýipdir. Hudaý bolýan adamyň hi gözü kör boljakmy, bir naqys boljakmy diýipdir. Hudaý hemme zatdan biniyaz bolup, hemme zatdan kamil bolmalanmagy. Amma Deccalyň bir gözü kör boljak Hudaý diýdi, şondan belli diýipdir peýgamberimiz. Hemde bir riwayete görä Deccal afjah boljak diýär. Bir ayagy paytqırak boljak. Paytqı adamdan Hudaý boljakmy diýipdir peýgamberimiz. Ýöne onna da işte evde gurrunlar geler, hey wara uly milletdäni Deccal Hudaý diýip de Hudaý saklasyn, şoň ýerine düşekler. Deccal ýöne haýsy kim ham bir belli bir adammy? Bu moratda hiç kimdäni belli bir gurrun aýtmapdyr. Hatta Peýgamberimiz sallallahu aleyhi we selleme de Deccalyň hakykat kimdigini Peýgamberimize de wahyu ilham bolmapdyr. Hatta Peýgamberimiz öz zamanyny da gelermi hadip gorkýanmyşdyk. Yani sahabalaryny gorkýanmyşdyk. Ohum ýöne aýdýanmyşdyk, eger men bam ogam gelse, onu gorkup ýörmäň, men siziň öwüňizde duraryn Deccalyň öwünde diýanmyşdyk. Amma men uly gorkym, men gidemden soňram gelse näme derin diýip gaýgyrýanlypdyr peýgamberimiz. Ummatymyň ýagdaýy näzirek bolar haş Deccal gelen zamanyny diýip peýgamberimiz uly gaýgyrşamışdy.
Bir näçe riwayetlerde Peygamberimizin zamanında bir İbn Sayyad diýip bir Yahudi adam barmışdyk. Deccal şu diýipdi bir näçe riwayetlerde ba. Peygamberimize aýdypdyrlar, ya Resulullah, falan owada bir oğlancık ba, bir özü kör, ayağda paytıqraq, kimlerden? Özü Yahudilerden nepdirler. Deccal Yahudilerin arasından turjaka. Oğum Peygamberimiz yörüň bar göreliň şu Deccal olamasyn nep, Hazreti Ömer radıyallahu anh bilen bile gitti diye. Öz zamanında. Oğum bula Beni Mughale diyen taifaga barıpdırlar, şu Yahudilerin taifası. O moga İbn Sayyad bir oğlancıkmışdyk. Hani belagati yetmedi oğlan. Başka oğlanlar bilen oynap yörenmişdik. Oğum Hazreti Ömer radıyallahu anh diye Peygamberimiz diye Peygamberimiz bizim diyen baramızı bilmetdim diye İbn Sayyad. Oğum Peygamberimiz gerşine vurdu diye bak bärik deyip ol oğlancık gözledi. Peygamberimiz aýtdy: "Aya sen men diýeni peýgamberdigime şahadat berýäňmi, boyun alýaňmy?" dedi. İbn Sayyad aýtdy: "Hawa" dedi. "Sen peýgamber" dedi. "Ýöne, ey peýgamber" diýipdir. Ýani İbn Sayyad kiçik oğlan aýdypdyr. "Sen de ohum men peýgamberdigime boyun alýaň diýäňmi?" diýipdir. "Men de bir peýgamber" diýipdir o oğlan. Peygamberimiz aýdypdyr: "Âmentu billahi we bi rusulihi." Men Hudaýa we geçen peýgamberlerine iman getirýän dipdir. Ýöne senden de peýgamber boljakmy dipdir. Aham şonna bir näçe gurrunla peýgamberimiz bilen ýanky oğlan edipdirler. Peýgamberimiz bir näçe zatly sorapdyr, ol oğlan Deccalyň berjek jogaplaryny beripdir. Aham peýgamberimiz hey wara qahar gelipdir bana. Şonna ýanyna Ömer radıyallahu anh madı. Olay dipdir: "Zerni ya Resulullah, adrib unuqa." Ya Resulullah icazı versin, killesin keseyin şılada dipdir. Öldürüp göbereyinsin dipdir. Peygamberimiz aýdypdyr: "Ýok" dipdir. "İyyekun falan tusallid aleyh ve illem yekun fala hayra laka fi qatlih." Bidaşyň däni Deccal mi Deccallygyny bilmeýär ey Ömer dipdir. Eger çyndan Deccal bolsa şol adam, sen hiç wagtda da şunu öldürüp bilmersiň. Hudaýyň qada o kadary ol geljekdir dipdir. Eger Deccal bolmasa da biz öldürüp bilmerdim dipdir. Oğlan behani dipdir. Şey dip de gaýdypdyrlar. Ýöne ulamalar aýdýa, şol Deccalmışdyk diýende wa, ýok Deccal inni gelmeli. Deccalyň bir näçe sıfatlary ýanky oğlanyna ýokmuşdyk. Meselen Deccal aqim boljak diýdi Peýgamberimiz, bir alamaty oğul gyýsyz boljak diýdi. Ol oğlan İbn Sayyad ulandan sonra oğul gyýyzly adam bolupdyr. Şon ýalak bir näçe sıfatly ony okuýman soň Deccal diýilipdirler. Inni gelmeli Deccal diýipdirler. Ýene de bir Peýgamberimiziň zamanasynda bolan gurrunlaryň birisi Temim Dari diýen bir sahaba radıyallahu anh Nasrani adammışdyk. Bir wagt Peýgamberimizin ýanyna gelip iman getiripdir. Oham özüniň üstünden bolan bir gurruny Peýgamberimiz tarif edipdir. "Ya Resulullah, men bir derýany berdi adam" diýipdir. Bir wagt derýada hey ora ýel gaty bolup, ýagyn gaty ýagyp, biz derýada garq bolup da bir jezira bardyk diýipdir. Gaçyp ýetip bir jezira bardyk, Göwege bardyk, Türkmen jezira Göwek diýýär. Şonu heýwere giň zatly gördük diýipdir şo Temim Dari diýen adam. Peýgamberimiz şun gurruny diýeni sahabalara diýende eşdiripdir ha. Aha men aýtýanym şu Deccal diýipdir. Oham ya Resulullah şu jezirede şu Göwekde giň zatly gördük diýipdir. Birini gördük, heýwere ennam zany tüýden doly, taşdan doly, özüne de adyna Jassasy diýenmişdikler, onu gördük diýipdir. Hulady gören zatlaryny aýdypdyr, giň zatlar, ohum bir köwüň içine girdik diýipdir. Şu köwüň içinde bir heýwere herkelli bir ýawuz adam gördük. Mecmu'atun yadahu ila unuqihi withaqan ma bayna rukbatayhi ila ka'bayhi bil hadid.
bir adamı gördük dipdir. İki elini yeňsizine geçirilip de demir bilen daňyly koýulypdyr. İki ayağı da te dirine barýança demir bilen daňyly gymyllap bilmän nu özi de bir özi kör adamdy. Oňam biz o bilen gurrunda şollyk dipdir. O bir näçe zatlar bizden sorady, biz de jogabyn berdik dipdir. Oňam ahyrda biz aýtdyk, sen kim bolýaň diýdik. Onna inni anal mesih men mesihud dajjal diýdi diýe. Ahyrda öwde men hani sizin üstüňde barjakdyr nip şey diýip aýtdy diýe. Peýgamberimiz aýdypdyr, "Aha men aýtýan dajjalym şu da" diýipdir. Ýöne ýene de ulamaly gurrun edipdirleke, ol täb ahir zamany çellinnäni diri galjak bolsa, insan başarmaya onu. Bu bir jin bolmaly. Süleyman aleyhissalamyň dan koýan jinlaryndan dajjal bu bolmaly. Dajjal ýene öwde zuhur etjek bolmalydyr. Peýgamberimiz soňra ýene de o da diýen ýerde bada bir enatadan dünýä geljek Yahudilerin arasynda dädesiniň adyna da Dawud diýerler. Özüniň adyna da Mesih ben Dawud diýip ad takyljak. Öze nirden çyksak, innet dajjal yahruju min ardin yuqalu lahu Khurasan bil mashriqi yatba'uhu aqwamun ka'anna wujuhahumul majanul mutraqah. Hadisun sahih. Dajjal liptir peýgamberimiz hulasa şu öňki adamlar bolsun ya inni zuhur edip inni dünýäge geljek bolsun, her aýtsa bolsun Khurasanyň zuhur etjek dipdir. Khurasanna bizim gündogor tarafımızda dipdir. Şu Khurasan Mekke Medine'nin gündogor tarafı da şu Khurasan'ın zuhur etjek dipdir peýgamberimiz. İzine düşýän adamlarda bir forum adamlar boljak, yüzleri däni bir gyşyk-myşyk, bir galkan ýaly, seper ýalyk yüzleri boljak dipdir. Kadim zamanda guruşlarda däni bir ellerini seper alýanmyşdyklar da. Hay onna kılıç bilen gurlansaň, gyşyk-myşyk bolýanmyşdyk seperle, Türkmen kalkanlyya. Bir forum adamlar şoň ýygyna düşýük, yüzleri däni tegelek, gyşyk-myşyk agyl burnu boljak da hulasa. Şon ýalak adam şolaň ýygyna düşýük dipdir. Indi bir zamanyň adamlarynyň üýtgemel haby. Yetba'uhu 70,000 min Yahudi Isfahan. Isfahandan taqriban 70,000 däne Yahudiler şu dajjalyň ýygyna düşýükler. Kullan Yahudiyete uğruljak bu o yerler. Özü de gelenden sonra fakat 40 gün yerin yüzünde gezecek. 40 gün. Ýöne Hudaý Taala muňa beren bir näçe istidraşlary evvelki gelen güni aýnyhu bir ýyl ýaly uzak boljak dipdir. İkilenji güni bir ay ýaly uzak boljak. Üçlenji güni bir hefte ýaly boljak. Dörtlenji günden meýlek bärki gülle ýalyk atdy gülle boljak dipdir. Hulasa 40 gün dünýäň ýüzünde gezjek dipdir. Oham Hudaý Taala muňa beren bir istidraşlary, gudraty ki Hudaý dip ýani orta çyksak bir gudrat kökezmeli bolýar-da. Oňa ýani istidraş diýerler. Kafir adamlar bir geň zatlar etse. Aýnyhu Firon, Nimrut özlerini Hudaý diýip geçipdirler. Bir näçe geň gudratlary barmyşdyk olanda. Bir sa heýwara çalasym oba şäher be şäherleri aýlansy. Hemme ýerik ýetjek. Dajjalyň aslan barmazak ýeri boljak diýer. İnnehu la yabqa şey'un minel ardı illa wati'ahu ve zahara aleyhi illa Mekke vel Medine. Barmazak ýeri boljak diýil dajjalyň diýipdir peýgamberimiz. Fakat Mekke bilen Medine'ge barıp bilmez diýipdir. La pereşteli öwünde duwulla barjak bolsa elçekde dajjaly. Fakat Mekke Medine barıp biljekde. Başka yer yüzüne aýlanyp çyksak kalmajak yer ýok diýipdir. Dajjal dünýä inse goşun ýygylsa izi hentde bolar, öwi ors çykar diýär. Şu orsla Ermeniler öwünden çykyp istiqbal etsekler. Bismillah. Ondan sonra Birainni heýwara hareketi seri
Şu yılın ötüşü yalık ötüp bar ya, oba şehir be şehir. İkilenci ediyani işte, Hudaý Taala şunu diýeni bendelerini imtihan etmek üçin elbetde şu Deccale beren gudratlaryndan yer, göň, ot, bağ, hatta gün, ay, ýagyn hemme zat Deccalın ihtiýaryna boljak, desturunyň eteginde boljak. Näme buyruk etse, oly baýat şoňa görä gymylamaly bolmaly. Hatta Deccal gelmäke 3 ýyllap hey wara horlyk, hey wara açlyk däni dünýäniň ýüzüne geljek diýär. Hiç bir ot ýok berjek däl. Asıl iyi biçmäne bu arfa buğday berdi dursun. Arfa buğdaýyň otu wa hasyly. Hatta şunu ýemäge de boljak däl ýa. Zır hoşk sali bolup, zır ýemäge zat bolmany merdüme bir açlyk geljek. Sahabeler sorapdyrlar, ya Rasulullah, o zaman zır ot da bolmasa näme ýemellipdirler? Peýgamberimiz aýdypdyr, Subhanallah, elhamdülillah, Allahu ekber, la ilahe illallah. Şu zamanı her kim şu kelimatları aýtsa, garny doýjak diýipdir. Şu kelimatlaryň özi, şu tesbihle şoňa tagziye boljak diýipdir. Şonu aýdyp da tagziye etjekler, başga ýemäge zat ýok diýipdir. Rawahu İbn Majah ve İbn Huzeyme ve Hakim. Ben ibaretler okuýmaýyn, hemmejiniň mawratda dogry senetle Peýgamberimiziň mübarek hadisleri var. Ohum Deccal şu gudraty bilen etjegi işi näme? Innehay hoşk sali, goýun, malgara, zır hor bolup, emjekleri süýsiz bolup, şeýdik gezip gören zamanynda Deccal owalara aýlanjak. Bir owa barjak. Ey adamlar, siz gelin men Hudaýdygymy boyun alyň. Men siziň Hudaýyňyz. Ohum görün göňden näzire ýagyn ýagyp, ýerler näzire ýaşalmana durjak. Maňa faqat Hudaý diýip boyun alyň diýip aýtsak diýär. Ewde. Ohum zeyfil iman adamla, ey Deccal, ey Hudaýymyz, bize bir ýagyn ber, ot goýbersin diýip Deccalyn islemäge durjaklar. Ohum Deccal göňe buyurjak, ey göň, ýagynyň bolsa ýagdyr şolawa diýjek. Ýagyn ýagmagy durjak. Ey yer, näme otyň sakla otyň göwürt diýjek. Otlaň özi, dereleň özi, şo owaň döwregi ýaşyllap ýöne ot barty çykmagy durjak. Ohum malgara bir adyjyk ýedi, basym femrip, emjegine süýt dolup da bolçuluk boljak diýär. Ay Deccal Hudaýmyşdyk diýip däni, şoň Hudaýlygyny boyun aljaklar diýär. Bir näçe obalar. Amma bir näçe imany gawy adamlar Qur'anyň we Peýgamberimiziň mübarek sözlerini zol eşitip däni, min hile we hokkadygyny bilip düşünüp ýören adamlar Deccalyň o hokkasyna allanmany, men Hudaýdygym boyun alyň, olawa ýaly sizi de bolçuluk bereýin diýende, olawa zır boyun almany açlykda ölse öleli, amma ýegany Hudaýdan başgaga maňlaýymyz ýerde goýmaýlypdy imanyny gaýym durupdy, Deccalyň o hile hokkasyna allanjak diýär. Hom Deccal hay ýyzyna düşüp ýören nokerleri bilen o owadan çykyp gitjekler, dağlara işaret etjek, gelin diýjek, dağlardan ýarylyp däni, ulukon sahra ýaly gyzyllar, sahra ýaly kümüşler, şu owada näme hazine bolsa, Deccalyň ýyzyna düşüp gidiberjekler ýöne. Yani gidenden soňlamda adamlary, şoň gudrata barmyş, Hudaýda bolsa bolamal diýdirjek bolup, lep dağlardan, yerlerden näme mädelle bolsa owadan alyp gitjek diýär. Yine bir gudraty Deccalyň, Deccal şayatinleri zıllardan da kömek aljak. Elbette zıllar ve şeytanlar teleka adamlara kömekçi boljak da her bir zamanna. Şu zamanyň jadugörlerine, duaçylaryna, bidirekdäni dua ýazýanlaryna hyzmatkar bolup ýörüşler ýaly, Deccalyň da hyzmatkary boljaklar. Ohum ola bilen etjegi işi näme? Owa aýlanyp ýa-da, ey siz näme diýip men Hudaýdygymy boyun almaýaňyz diýjek. Eger siziň ene ataňyz ýani şu mahal diýrelik gelse, ohum o da aýtsa şu Hudaý diýse boyun alarmyňyz diýjek.
Ola etjekli sen Huda enatamyz direldip biljekmege. Onu direldeyin, görün enataňyz näme diýe. Enataňyzdan eşläňiz da diýjek. Oğlum sondan enatasynyň kabryna baryp, "Ey falanynyň dädesi näňesi, turun gelbärik" diýjek. Oğlum şeytan kabrdan şoň enatasy şeklinde bolup da turjaklar. Aýny hu öz enesi atasy oğlum yankı adamın daşından aýnalyp, "Ey oğlum, ey balam, sen näşe Hudaýa inanman gedip ýaň? Biz kabryňa teginde näme etjegimiz bilmän otýuz. Senki wagtyňma inannaşyňa" diýip gelip de yani hahiş çekip iltimas edip yankı oğlany Deccala Hudaý diýdirdip de kafir etjekler. Amma ola asıl enatasy däl ha. Fakat şeytan eken atasynyň formasynda bolupdyr. Deccalyň hyzmatkarlary ola. Amma zayıful iman adam bu Hudaý meniň enatamy diýeldi. Enatam maňa şey diýenden soňra men näme diýip ýok diýenip Deccalyň ýüzüne düşýän adamlar boljak diýär. Yine bir Deccalyň Hudaý Taala ahir zaman bendelerini imtihan edip sinawa salmak üçin beren gudratlary we istidraşlary inne min fitnatihi enne ma'ahu cenneten ve nara fenaruhu cennetun ve cennetuhu narun femen ubtuliye binarihi فليستغيث بالله وليقرأ فواتح الكهف رواه ابن ماجه والترمذي والحاكم. Peygamberimiz aýdypdyr, şoň istidraşlaryň ýene birisi Deccalyň cenneti bilen cehennemi boljak. Sağ gapdalyna cehennem, sol gapdalyna cenneti götürüp ýa. Amma Peygamberimiz aýdypdyr, "Alynman kezzaba" diýipdir. Cehennem diýip saklap ýöreni asl cennetdir diýipdir. Cennet diýip ýanyna götürüp ýöreni cehennem şodur diýipdir. Sizin gözüňizde bereks kökü diýendir diýipdir. O kezzaba alynmaň diýipdir. Ya bir näçe riwayatlerde Deccalyň däni bir gapdalyna sowuk suw badiýa, bir gapdalyna da ot badiýa. Peygamberimiz aýdypdyr, "Fenaruhu ma'un baridun we ma'hu narun." Rawahu Şeyhan el-Lu'lu vel-Merjan. Ot dip götürüp ýören sowjak suwdur, amma suw dip içirýäni otdur diýipdir Peygamberimiz. Alynmaň, size beraks etýändir, beraks kökü diýendir zatlar diýipdir. Amma şu Deccalyň her zamanna Deccal zuhur edip de sen şu Deccalyň zamanyny näme etmeli iş wa? Öňçäge Peygamberimiz aýdýar, "Men sami'a bid-Deccal felyana anhu." Gaçsyn gitsin diýipdir. Deccal zuhur eden zamanynda bir tofar adamlar yani dağda, derelerde, jingillerde ýaşajak Deccaly görünjek däle. Oşal adamlar da piruz boljak diýipdir Peygamberimiz. Bir moga Deccaly göreýin, "Ey men imanymda gaýym durar, meni de Allah bilmez zag" diýip Deccalyň ýanyna baramaňyz diýipdir Peygamberimiz. Çon şu zamanda men alynmar diýip barjak adamlar bolar we alynardym Deccaly diýipdir. Cennetin görüňde, oduny görüňde, beýlesi beýle edip köküdende öz şübhede bazylary bilen, giň sihri jadusy bilen seni rahat imandan çykaryp goýberer, aýagyň taýdyryp goýberer diýipdir Peygamberimiz. Barman gaçyň Deccalyň diýipdir. Amma Hudaý saklasyn, bilýärmi, şu zamanda Peygamberimiz aýdýarda, "Ekseru ittiba'at Deccal el-Yehuda wen-nisa." Rawahu İmam Ahmed. Deccalyň ýüzüne düşük bir Yahudiler boljak. Ola inşallah taala öwgde bir gurrunde klasda inşallah agzar Yahudlar şu mahallamdan belki mundan öňçäk Deccalyň geljegini gözleşip otýarlar we Deccaly arka boljak da Yahudiler. Şu mahallamdan Deccalyň geljegine teýýarlyk görüp arka boljak bolup teýýarlyk görüp otýarlar. Amma ýene bir Deccaly beter allanjakly zinanyla diýipdir Peygamberimiz. Zinanyla beter kän allanjak Deccaly. O näme diýip wagt şoň ýanyna barmaza rahat boljak ahyrym, guturjak. Amma zinanylyň bir pis kılıgy, bir gurrun bolanda, bir şawşaw bolanda,
bazım bariya da şu näme göreyin, bir zat işleyin, näme kaşo. Şu zamanda da bir üýşmelek bir şäherde bir zatda da bir habar bolsa, zor ýöne üýş bariýalar şonu görmäge. Şıkkılıkları şomoga diýany ziyanlaryna tamam boljak. Deccal turupdyr da deccal zuhur etipdir diýip zinanaly üýş parjakly deccal görmäge, amma hemmizi kafir bolup diýany gulu boljakly deccal. Biz evvel ketmeliyişiniz, Peygamberimiz "Felyana anhu qaçyň" diýipdir. Dağlarda, derelerde, kış yurtlaryňyzda, owalaryňyzda geziveriň, deccal gelmäke diýipdir. Amma bir moga deccalyň girini düşseň näme? Peygamberimiz şähetde aýdyp gidipdir ha deccalyň gurrungyny. Yaman zat tabi. Adamyň imany bilen oýnaýan zatda. Dogry Firavonyň afet belasyndan güýçli bir deccalyň ki. Ya ibadallah fasbutu diýipdir Peygamberimiz. Deccaly ruberu bolup deccalyň eline düşseňiz, hey bir mugabilinde sabit kadam bolun, onuň jennetine allanyp, sowuk suwuna allanyp, ya cehenneminden gorkup imanyňyzla beraman diýipdir Peygamberimiz. Näme etmeli? Felyastagiz billah wal yaqra Fatihal Kahf. Yadyňyzda bolsun ey musulman walla. Her bir musulman bilmeli zady Sure-i Kahf'in evvelki 10 ayetyny Deccal satysyn moga okuýsaň, Deccal saňa edibiljek işi bolmaz diýipdir. Eger şu ayetleri okuyasan maha, şun cehennem dip kökediýän saňa gözüňe cennet görünüp durar, cennet dip kökediýän cehennem görünür, näme diýip apaşkara bolar dipdir. Saňa diýany sehr jady ötüp bilmez. Sure-i Kahf'in başyny okuýun dipdir. Her cumgada da Peygamberimiz Sure-i Kahf'i evvelinden ahirini okuýmaklygy diýany sünnet etip goýupdyr. Okuýanda da bir 15 daqiqa, 20 daqiqa wagtyň alýa. Heftede bir cumga onuň içinde hem o cumgadan o cumga şoňa nur bolar diýipdir, hem deccalyň fitnesinden asagaman galar diýipdir. Etmeli işmeden biri ha. Şu deccal gelen wagtynda bir adamlaň birisi deccalyň ruberusuna barmaly boljak diýär. Peygamberimizin mübarek hadisi var bu mawrutda. Oham deccalyň ýerine düşüp ýören adamlar bir musulmany tutjaklar. Indi deccaly ruberu bolsaň näme etmeli? Şol adam ýaly bolan diýip Peygamberimiz aýdypdyr da. Ol adamy gyssajaklar, ey falany, biziň Hudaýymyza iman getirýärmi, getirmeýärmi? Kim ol? Mesih ben Davud. Yani Deccalla. Ol adam aýtsak, baba Hudaý boljakmy ondanna? El çekin allanmaň diýjek. Oham ýanky Deccalyň ýerine düşüp ýören adamlar, hay muny gurmagy durjak. Öldürjek boljaklar. Amma içindäki bir näsel aýtsak öldürmäliň. Akdeýliň Deccal näme hukm edýär? Öz Hudaýymyň ýanyna elçeýliň, kökedeýliň muny diýip oham elinden tutup Deccalyň ýanyna alyp barjaklar. Deccal mundan sorajak, ey falany diýjek. Men Hudaýdygyma iman getirýärmi, getirmeýärmi diýjek. Ol adam näme diýjek? Dogry Deccalyň ýüzüne bakyp, bir özi kördün Hudaý boljakmy diýjek. Senden Hudaý boljakmy? Hudaýy bu dünýäde biz görmeýäs. Sen näjere görünýän şu mal bize diýip dogry jogap bermäge durjak. Aýende daha. Oham Deccal qahary gelip wurun şunu diýjek. Qaw edip beriň. Muny diýany wurup, ýenjip, hey bir kötöklep, soňram ýene de turjaklar. Deccal aýtsak, ey falany, inni iman getirýärmi ýa getirmeýärmi diýjek. Amma ol adam ýene gygyrmagy durjak. Ey adamlar, baba Peygamberimiz aýdyp gitmäpdirmi bir özi kör Hudaý bolmaz diýip, şu nirde Hudaý bolmaly, nämege allanýaňyz diýip ýene gygyrmagy durjak diýär. Deccal qahar gelip, şo moga diýany eline kılıç alyp, şo adamyň ýeňsesinden wurup, tä dawanda barýança 2 bölüp oklajak diýär. Dogry öldürjek, 2 böljek, bir gapdal beýlek düşjek, bir gapdal beýlek düşjek. Oham Deccal, maňa inanjak dälmi sen diýip, eline kılıçy bilen 2 gapdan ortasyndan geçjek beýlek şeýler. Oham, ey adamlar diýjek. Maňa iman getirmeýän adamyň sezasy diýjek. Amma
görün men Hudaýdygymy ýene de gowy düşünjek bolsaňyz ölüýini de diýreltýändirin men dip ol adam aýtsak ey falany tur gelbärik diýjek. Ýanky ölüp ýatan adama. Ýanky adam iki gatdaly bir-birine seplenip de ýörtüp barjak Deccalyň ýanyna. Deccal aýtsak inananmyňmy inanmadyňmy diýjek. Ey Deccal, kezzapdygyň öňküden beterde inannam, ýalançy bir gözi kör Deccal degen diýjek. Awam şonda Deccal gaharlanan kişi bolup ýene de öldürjek bolarda, amma ol adam gıygırjak. Ey adamla, şu Deccal beni bir gezek ölüp diýreltdi, inni öldürüp bilmeýär meni. Aha gözäňiz diýjek. Deccalyň bir başarmaýan zady, bir nefer bir öldürüp diýrelse ýamyşgap öldürüp bilmeýär diýär. Aha her näzire men öldürjek bolasyn, başarmarşy, gelin gözäňiz diýip aýtsak ýanky adam. Amma Deccalyny öldürüp bilmejegini bilýär. Şondan qahar gelen kişi bolup, "Sen jaýyň cehennem" diýäkany ýakasyndan tutup, oklajak cehennemle garşyn, ol adam gönünip jennetiň içine düşjek. Peýgamberimiz aýdýar, bir ulu şehitleň biri boljak, olakon şahadat magamyny aljak şol adam diýär. Deccalyň öwünde jur'at bilen korkman, Peýgamber janyň mübarek hadislerini eşden soň, gylygyna ýetip bolan soň, Deccalyň kezzapdygyny bilip, korkman jur'at bilen durjak. Deccal ahirde cehenneme okladım diýjek, amma o cennetin içine girecek. Deccal Şam şerife garşyn olacak. Şam şerifde musulmanlaryň eline de Hazreti Mehdi aleyhisselamyň fethedip hukumeti däni, şoň musulmanlaryň hukumeti goýuşy bilen şu Şam şerife barjak kulasa. Aham Şam şerife barıpdyr. Şolada da şujura öz hudaýlygyny iddia edip duran wagtynda hal Mehdi aleyhisselam serwalary bilen Konstantiniýany fethedip durdular. Şumalyň İstanbulyny, şonda şolaň arasynda habar geljek. Ey musulmanlar, öňküden beter olakon afat bela gelipdir. Deccal siziň oglanyňyzy kafir edip ýörtüň ýetiň dip däni habar geljek diýär. Şondan ýanky musulmanlar, ýanky serwallar Mehdi aleyhisselam hemmejikler bile ýerine öwürilip däni Şam şerife garşyn geljekler. Aham bula ulu gurşatjekler Deccal bilen hemmejikleri teýýar, ellerini kılıç alyşyp musulmanlara. Deccalyň da bir tofar serwallary bar. Yahudiler ýerine düşüp ýerler. Arka bolup gelip ýerler. Aham bir gün ertir namazy okyp gurşy başlajak diýip duran wagtlarynda ertir namazy üçin sofuq azan çekip tekbir aýtjak. فبينما إمامهم قد تقدم يصلي بهم الصبح. Şonda däni Hazreti Mehdi aleyhisselam öwe geçipde tekbir aýdyldy, erçi namaz okuljak bolupdy da. Sep bolup musulmanlar durlar. Şonda Mehdi aleyhisselam öwe düşüpde namazyny başlajak. Şomaga başlamaka iz nazala aleyhim İsa ibn Meryem على نبينا وعليه الصلاة والسلام فينزل عند المنارة البيضاء الشرقية دمشق واضعا كفيه على أجنحة ملكين. شما غداني göğünden bir güfürdi gelecek. Musulmanlar Hazreti Mehdi hemmeci yukarılarını özecekler. Görse de yani defeden Hazreti İsa Mesih, İsa ala nebiyyina ve aleyhissalatu vesselam her elinde bir pirişten kanatından atılıp da göğünden yere inecek diye. Doğru Peygamberimizin aýdýany şu mahal boljak. Hazreti İsa öldürilmäni göğüne alyp gidildi da. Hudaý Taala ýanky aýatda bardy, gurrunlar geçdi. Şu moga Deccal bilen indi vuruşuljak diýilip duran wagtynda göğünden Hazreti İsa aleyhisselam her elli bilen bir periştan kanatından atılıp da yere düşükdi. Doğru Ýewde Hazreti Mehdi'nin ýanyna gelip oham sepde jaýlaşjakdy. Hazreti Mehdi yemşil qahqara liyetaqaddama İsa yusalli bin nas. Bi Hazreti Mehdi däni izleyin sefe girecek diye imam bolup öwüşdi da. Hazreti İsa gelenden soňra ýyde geçecek. Näme dip? Ey İsa sen peygamber adam, men keýöne bir weli adam, bir musulman, sen peygamber, sen gel öwüs imam bolup däni öwüdi ýyde düşjek.
Amma Hazreti İsa aleyhisselam şun iki gerşinden saklap, ey Mehdi, git ödün imam bol, fe inneha leke uqimet. Biz namaz sana üçün tekbir aydıllı ahirim. Sen imametin üçün tekbir aydıllı. Gel ödün imam bolaver deyip, Hazreti Mehdi aleyhisselam imam bolup da, Hazreti İsa peygamber şun idine düşecek. Şun idine iktida edecek. Bu ümmetin ulukun iftiharatlarının biri. Ki ümmetin bir tanesi imam bolmalı, geçen peygamberlerin birisi onun idine iktida etmeli. Tekrimetallah hâzihil ümmeh. Hudaýyň ulukun birin kerameti şo. Hazreti İsa peygamber bolsa da, ey Mehdi, bu namaz sana üçin tekbir aydylly, sen özüň imametin bilen bol, men sana iktida etjek dip imam bolsa, idine düşjek diýe. Ve Hazreti Mehdi imam boljak diýe. Hulasa Hazreti Mehdi namaz okuyup, erti namazı, ulu musulmanlar bilen namaz okuyajaklar, hanir salamlaşmaga, görüşmäge wagt yok. Näme dip? Çonnany şäheriň daşynda ýa-ni kafirler, Yahudiler Deccal uruşjak bolup taýýar bolup gelip otyr ahirim. Şonda Hazreti İsa musulmanlar taýýarmyňyz diýjek. Musulmanlaryň hemmejigi taýýar biz diýjek. Ferwalla taýýarmyňyz? Hemmejigi taýýar biz diýjekler. Şondan Deccala garşyn uğrajaklar. Şäherden çykdylamy çykdy. Hazreti İsa aleyhisselam ýanky kafirleriň ýanyna garşyn gitjek. Şonda Deccal öňdüdi da men Hudaý diýip birden gördi Hazreti İsa we musulmanlaryň arasynda Hazreti İsa'nın haybatinden korkup edip yürünüşine utanıp aslan duz suwa atılanna eriyen ýaly bolup erimäge durjak diýe Deccal'ın özi. Hazreti İsa'nın haybatinden korkup su bolup erimäge durjak diýe. Amma Hazreti İsa aleyhisselam şoň ýanyna kowlap ahyrda da Demeşkiň bir Lut diýen gafysynda tutjak. Ohom inne li fike zarbeten lem tesbiqani biha. Ey Deccal, şumada çellin bir zerbämi saklap ýan hiç kime vuramak, şu zerbämi sana vurjak bolsaklap otin, şuň kun sana vurjak diýjek. Kılıcı bilen Deccal'ı bir grupda Deccal şolada tikke edip öldürjek diýe. Hazreti İsa aleyhisselam azbas haybeti we peýgamber adam bolan soň heminki burnundan ağzından dem çıkanna Yahudilerin üstüne düşüp däni her demi ki Yahudilerin üstüne düşýär, Yahudiler hotma-hot ölüp yıkılışıp ölüp yatıverýänmişdikler. Aham şondan ey musulmanlar başlan vurşy bir Yahudi de koyman aýryň dipden Hazreti İsa buyruk etjek. Ol serwazda Hazreti Mehdi hemmejikler vurşmaga durjaklar. Ulu vurşturjak. Amma Hudaý Taala'ň nusraty kömegi bilen Yahudilerin barsyny kırıp aýyrjaklar. Olaň başlygy Deccal evvelin adam ölen soň hemmejiniň ýüreginde korku bolan soň bir jallar da boljak da musulmanlar keyfini öldürmäge durjak Yahudini. Keyfini öldürmäge durjak. Peygamberimiz aýtýar-da: "Tuqatiluna al-yahuda fatusallituna alayhim hatta yaqula al-hajaru lil-muslim hada yahudiyyun faqtulhu." Ravahu Şeyhan el-Lu'lu vel-Mercan. Siz şu zamanny Yahudiler bilen vurşarsyňyz diýipdir Peygamberimiz. Ahyrda da Yahudiler gaçyp syfyp bir daşyň aňyrsynda, bir agaçyň bagyň aňyrsynda, diwaryň aňyrsynda nerde baryp bukunsa bara. Şu daş kıygırmağa duracak. Ey musulman, men arkamda bir Yahudi var, gerçin öldürdüğünü deyip, divar, daş, demir kıygırmağa duracak diye. Bir Yahudi koyman, kırıp ayıracaklardan olsun bağı deyiptir Peygamberimiz. Aham sondan, Yahudilerde zır dargadıp, hemmecini ayırandan sonra, Hazreti İsa, ala nebiyyina ve aleyhissalatu vesselam, ki Hudaý Taala Kur'an'na ve innehu la'ilmun lis-sa'ah Zuhruf suresinde aydiye Hazreti İsa kıyametin bir alamatıdır diye. Kıyametin alamati boljagy şol. Kıyametden öňçek Deccal Mesih'i öldürjek, ayırjak aradan Hazreti İsa Mesih. Oham on fermanlaryny Kur'andan sonra İsa aleyhisselam inni musulmanlar bilen salamlaşmaga durjak.
Hazreti Mehdi bilen, Fervarlı bilen, yeke başka yurtlardan musulmanlar gelip Hazreti İsa bilen salamlaşacaklar. Hazreti İsa her hayfının cennette jaýlaryny aýtyp berjek. Ey falani, berekella, Hazreti Mehdi'nin arkası bolup serwazy boldun. Sen Cennetul Firdawsda falan yerde jaýyň madyr, boşluk diýip boşlajak. Ey falanowa, siz deccala aldanmadyňyz. Sizin jaýyňyz cennette falan yerde diýip her hayfının cennette barjak yerlerini çellin boşlap aýtyp berjek. Şeýdip de musulmanlar bilen görüşüp salamlaşyp durmaga göňden Hudaý Taala tarapdan ilham geljek. Ey İsa, inni deccallan olakon yine bir afet bela sizin öňüňizde geldi ki inni ölüşüp vuruşup da öňünde durup bilmeýäňiz, kaçın gidin dağlara çıkın diýip Hudaý Taala tarapdan buyruk geljek. Bu kim? Ya'juj Ma'juj geljek. Kaf dağını deşip de Ya'juj Ma'juj musulmanlaryň üstüne yer yurda yayrap yani himme zatlar dargadyp barýarlar, iýip barýarlar. Aslan öňünde durup boljak däl. Hudaý Taala İsa aleyhissalama aýtjak, git musulmanlar bilen gidin dağlara, Tur dağyna çykyn, ondan bukundan durun, oň öňünde durup bolar ýalar diýjek. Hatta şolaň vahşigerdigi bir öwde hani gurruňy geler, hemin derýasy Hazar wa. Şun bir başından girjekler, Peygamberimiz aýdýar, derýasy Tabariye diýe. Buhayratut Tabariye, yani derýasy Hazar. Şun bir gapdalyndan girjekler bir gurusy. O gapdalyndan çykanna derýada bir gaçra suw galjak däl. İkinji gelýän taýfa şu derýadan geçenne ola näme diýjek? Ey bir wagtda aşylada bir suw ýatan bolmaly, palçyk görnýärdi diýjekler. Şu kadar dünyanın yüzünde su koyman, derya koyman, bağ koyman, ot koyman, zır dünyanın yüzünü helak edip başlayacaklar. Hatta yılan içiyanla vazı imağı duracaklar. Özleri de insan bir yali.